Bismillahirrahmanirrahim. Bir wagtda bir mulhid diye kafirin biri Hazreti İmam Azam'dan sual edipdir. 3 tane sual. Ey İmam Azam, sen ehli sünnetin ulukan alimlerinden, dünýä adyň çykan alim. Men 3 tane sualym var senden etdir. Onda deslapsy Keyfe a'budullahellezî la arahu. Hudaý Taalany men göremek näzir şoň buyrugy bilen ýaşa, näzir ibadet edýänipdir. Hudaý Taala görünen akdipdir. Hi görünmeýän zadyň da buyrugy bilen bolup boljakmy? Görünen akýar dipdir. Näzir men şo Hudaý ibadet edýänipdir. Bir, şu sualyma jogap berdipdir. Ikilenjisi, Hudaý Taala hemme zady awal ýazyp goýupdyr. Ýazyp goýan bolsa men ýaty berjek dipdir. Men amel edemde näme, amel etmemde näme? Hemmesi awal ýazyp bolsa men keyfini ýaty berjek, maňa näme jogabym bar dipdir. Üçlenjisi, Hudaý Taala jyllary kıyamatda cehenneme saljak günahkar bolsa diýýär insanlaryň gapdalyna. Jyny Hudaý Taala otdan yaratdy. Näzire bolýar? Otdan yaradan mahlugyny ýene ot bilen azap berjek bolýar, peýdasy boljakmyň diýipdir. Azap berdiňi boljakmy diýenne Hazreti İmam Azam rahimahullah Allah Taala razy bolsun, bir jogap bilen 3 tane sualyna jogap beripdir. Gapdalyna bir kerpiçiň tikesi barmyşdy, kerpiçiň tikesi bilen şoň maňraýyna bolup, maňraýyny garagany ýupdyr Hazreti İmam Azam radıyallahu ta'ala. Alim adam da bular. Aham ýanky zaňa men Hazreti İmam Azam'a dofulsam şagirdler men tike eder men janym alar diýip gidip gazyk şikayet edipdir. Hey ora düşünmeli görüň ha. Gazyk şikayet edenne Hazreti İmam Azam'a edipdir radıyallahu ta'ala. Men eden işim ýok diýipdir. Men 3 tane sual etdi, şu 3 tane suala birde jogap berdim diýipdir. Hemmesine de jogap bolup şeýle diýipdir. Onda näzir edýänne? Onda şey diýipdir. Görünmeýän Hudaý Taalaga ibadet etmeýänligi aýtýar. Şu mahalla sen ýanyna gelip, şu kerpiçiň bir derdi var, dert diýen zatda görünen akdipdir. Dert barada dawa edip diýipdir. Görünmeýän duran dertçi diýipdir. Maňraýyna kerpiç degdi, garagany ýolansaň başyňda bir derdi var. Derdini hiç kim görmeýär, öýde ihsas etýär diýipdir. Görünmeýän duran dert barada saňa dawa edip näzir Hudaý Taala barada dawa etmeýär diýipdir. Barlygyny barada, Hudaý Taalaň gudraty barada, Hudaý Taalaň nemeti barada, hazir we nazirlygy barada näme diýip keplemeýär şol adam diýipdir. Sada bir dert görünmeýän o. Şo barada kepliýär diýipdir. Görünmeýän duran Hudaý Taala barada keplanak delil alyp bolýar. Şoňa jogap desläp goýsany bir jogap diýipdir. Ikilenjisi, Hudaý Taala aňyrdan ýazypdyr. Meni otur berjek diýip aýdýar. Eger ýazam bolsa näme diýip men maňraýyny ýarymda meni sevip başarýardy. Maňa garşy dofuluk gaýdyp başarýardy we sen huzuruňa da gelip başarýardy. 3 tane iş ihtiýaryny etdi. Näme diýip saňa gaýtmakly ihtiýar etdi. Hudaý Taala näme ýazam bolsa şo bolar diýip oturmady şatada diýipdir. Biz insanyň bir ihtiýar barlygyny belletýär şo diýipdir. Üçlenji sual. İnsan nämeden yaradyldy? Gumdan yaradyldy diýipdir. Men gum bilen wurdum. Kerpiç bilen wurdum diýipdir. Kerpiçiň derdi badam diýipdir. Hudaý Taala da kıyamatda cehenneme jyllar salanna oýazyna wara derdi badyr diýipdir. On kelläňe saljak bolma diýipdir. 3 tane sual bir tane jogap beripdir. Zeren adam işdik da. Ikilenjisi. Bir wagtda zekavat barada, haderenligi barada. Bir wagtda bir denane bilen adam öz denanasy bilen ihtilafhanawadagy bolup gize görüşipdir bula. Kepleşmeýändirler. Adam baý denanasy bilen kepleşsek bolýan bolmaz, denanas ekolap buruşdatyran. Aham şeýle otasyndan geçip, putasyna geçip ýüregini aşak bolýan asylmaýar bide. Aham şatady denanasyny aýdypdyr, daň atynça forsatyň ma diýipdir. Eger daň atynça meni bilen kepleşmeseň 3 talak diýipdir. Daňa sellimsi diliň saýratmasaň men bilen kepleşmeseň, öýkäňi asmasaň, daňa sellim bolmasa daň asan lahzasynda 3 tane talak gidip edipdir. Äri şey diýipdir adamsy. Oham yine de gorkujak bolmaýdypdyr da. Otasyna geçipdir, putasyna geçipdir. Görse yine öňkýalak toňup duran denanasy. Oham näme etjegini bilmän denanasy elinden gidenim hadyp Hazreti İmam Azam ýany ýortyk gelipdir. Ya İmam Azam, mene şeýtdim diýipdir. Denanam bilen görüşdüm. Daňa şeýlimde wagtym bar, daňda atyp bar ýani bir näçe sagatdan daň atjak diýipdir. Elaş näme diýipdir. Hazreti İmam Azam aýdypdyr, radıyallahu taala alajy berleň diýipdir. Azan çeýet diýipdir. Daň atmadan 1 saat öňçe azan çeksin diýipdir. O ham şatada adan çeken eşdenne sen kefimde gözler ha daň atyp dur diýip bir dil saýrar şatada kepler diýipdir. O ham sen bilen kepleşdi bolar 3 talakdan da azat bolar diýipdir. O ham şada manaka adançylar bilen kepleşip onda 1 saat ýalak öňçe adan çekip o ham ýanky zenana aýtypdyr senden dinim diýipdir. Dinaňa ak diýipdir. Ýa adançyn 1 saat öňçe adan çekdirdim diýip Hazreti İmam Azam Ebu Hanife radıyallahu taala anh kefilen 3 talakdan azat bolup bereket bolup saçan insanlar.
Yine bir yerde Hazreti İmam Azam Ebu Hanife radıyallahu teala anh'ın vaatında bir neferin keteğini başatıptırlar, tavuğuna uğurlattırlar. Kollan kiyse salp alıp gidiptirler bir gecede. Aham erti eyesi pakircada mana şu muğada hem din mağada hem dünya varada rücu edilen büyük muhterem insanmıştık da. Hazreti İmam Azam'a yortip baraptır, akşam keteğini başatıptırlar deyiptir. Ondan ehip olsa bir vağızda aydar neptir. Aham o muğalarda da beter dini İslam pişreft bulansan ovada adam qalmanı vağızlara, zımgalara, zatlara geliyerlemiştik. Aham adamla üyüşüp mescide gelip vağız kulağası vatikalı Hazreti İmam Azam aydıptır. Näme deyip sizin aranızda birentek adamlar var başka birinin keteğine el uzadıp, başka birinin malını el uzadıp keteğin maşadaya, hi kıyamata da inanmayam deyiptir. Beterken tavuklar oğurlansan, şun defesinde tavuğun tenine de görünecek bolýar diýeni ýan howr eýem kellesinde termam gadyp şeýle elin defesini elleger. Aham aýdypdyr da oğurlaňyz hanaty, eýe bolan tavuğuňyza diýip, ýene de dünýäsi barada beter mehraban bolan we akylly bolan beýik insan. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.